Essalawmaleýkum Türkmenistanlylar, Essalawmaleýkum dünýä türkmenleri. Men Hydyrow Kakamyrat, Türkmenistanyň Halk Hereketiniň Türkmenistan Demokratik saýlawyny gurnanlaryň biri hem-de liderleriň biri. Eziz adamlar, Türkmenistanlylar. Bilşiňiz ýaly men düýn iki sany peredaça goýdum, iki sany wideo ýazdym. Şu Süleýman Tursunbaýew barada. Bu barada Türkmenistan hemmesi eşdi. Sebäbi Türkmenistanyň içinde şo barada informasiýa çykmasyn diýip hemme zat etdiler Türkmenistan. Ýöne bize gelen maglumat boýunça biz hemme ýere jar etdik. Bu zat barada bu bikanun prezident Gurbanguly Berdimuhamedow birinji eşitdi hemme zatdan. Hemme zatdan habarly. Ýöne şu giňişleýin mejlisiň Içeri işler ministrligiň hem Baş prokuraturanyň giňişleýin mejlisiniň açmagyny ýerine bu düýn Içeri işleriň ministriň enjamly e, uçarman bagyşlaň uçarman uçýan enjamlaryň merkezine bardy. Näme diýen zat? Men halky äsgeremak diýen zatlar. Bir zat tyrp etseňiz, men şolar bilen sizi baryp öldürerin diýen. Başga zadyny görkezesi gelmedi o. Herekedini, şo herekedini görkezdi o. Güýç herekedini görkezjek bolýar. Ýöne Gurbanguly, seň görkezen zadyň bir uçup bilýärmika? Men ýaş wagtym mekdepde okaýan wagtym Daşoguz şäherinde, onunjy mekdep. Şoň ýanynda pionerleriň köşküsi bardy. Dworec pionerov diýip. Şo taýda kružok awiamodelirowaniýe diýip bardy. Şo kružokda men bir iki gezekmi, üç gezek bardym şo awiamodelirowaniýe kružoga. Şo taýda edil şo moteller, modeller ýazyp otyr. Eý, dur, durlar. Şo seň düýnki görkezen zadyň. Näme halkyň gözüni boýap otyrsyň gorkuzjak bolup. Ýa kwadrokopter oba täze çykan kwadrokopterleriň bar otaýda. Kwadrokopter bir kila zady göterip bilýärmi seň şo görkezen. Men göremak sende otaýda izrailskiý dronlary ýa amerikanskiý dron ýa türkleriň baýraktar dronlaryny. Hiç zat ýok sende. Gurbanguly. Ýöne halky gorkuzjak bolýaň. Ýeter. Ýeter aldamak. Bir öz işleriň bilen meşgullan. Ýöne sen öz işiň meşgullanaňak. Sebäbi sen halky äsgereňak. Seň mejlisiňem, hemmesem seň diýeniňi edip otyrlar. Indi eziz adamlar türkmenistanlylar, gerekmi bize şeýle mejlis? Ýylda dört ýyl dört gezek ýygnaşypdyrlar öňki ýylyň hasabynda. Şu bir ýygnaşykda bir topar kanun gol çekipdirler. Gerekmi bize mejlis şeýle? Bularyň halk maslahaty diýe. Iller ýaşulusy bardy. Iller ýaşulusy däl oň. Ýasalan pampersler o taýda otyr. Sakgal ösdüren ýakynlarda. Gerekmi türkmen halkyna şeýle halk maslahaty? Hakyky il ýaşulusy öz raýonynda abraý gazanýar. Öz ilinde, ýaşan nemesinde, kwartalynda hemmesi bilýär olar barada. Näme üçin şolary saýlamaýarlar? Sebäbi bu Gurbanguly Berdimuhamedow şeýdip öz tohumyny ömürli edesi gelip otyr. Ýok, türkmen halky muny ýol bermez. Bermeris biz. Süleýmanyň ganyny ýerde ýatmaz Gurbanguly. Ýerde ýatmaz. Seň oň öýüne adam ugradyp ýuwaş otursyn diýip ejesini Aşgabada gidip gorkuzyp otyrsyň. Beýle biz goýmarsyny. Bütin halkara guramalarynda gykylyk edip başlarys bu zatlar barada. Näme edip otyrsyň sen Daşoguzyň iline baryp gorkuzjak bolýaňmy? Sen adamlary. O taýda ugradyp adamlary köşeşsin aglap oturyp indi. Indi Tursunbaýewleriň maşgalasy siz şu gandan geçseňiz sizi 360 öwlä özi urar sizi. Beýle adamlary bilkastlaýyn seň ogluňy urup öldürip, seň şolaryň günäsinden geçjek bolsaň, Mätnazar, Ziýoda, sizi 360 aňyrsyna geçer, urar sizi. Siz ondan baş Süleýmandan başga başga çagalaryňyz bar. Şolar barada oýlanyşyň. Hudaýyň bir gargynjy diýe. Iň erbet zat ol. Siziň arkaňyzda Hudaý dur. Halk dur. Şularyň günäsini hiç haçan geçmeli däl. Bular ýuwaş etjek bolup gördüňiz-ä, bize bize ýüzlendi, biz ile, dünýä belli etdik bularyň bidüwünçiliklerini. Indi prawozaşitnikler barada diýip geçesim gelýär-de. Maňa bir prawozaşitnik ýazýarlar, siziň kömek edip bileňizakmy, näme etdiler, näme boldy ol habara. Eý, bagyşlaň-da eý diýenime. 28 ýyllap çipç diýe. Aňarky Mätiýew bolýa on ýyl, on bäş ýylyň soňky çykyndy. Näme, ýedini baza döredip bileňizakmy siz? Bir-biriňizi ýaýratmaga. Ýa bir-biriňizden gorkup äsgerçilik, äsgermençilik edýäňizmi siz? Ýakynda bular ýazy Çipç, MPH talap etdi Türkmenistana OON-yň spetsdokladçygyny goýbersin diýip. Eý, kimi aldap otyrsyň, eý, Farid? Ruslan, eýleki Ruslan Mätiýew, kimi aldap otyrsyň siz? Türkmenistan garaşsyzlygy alandan bäri OON-yň predstawitelstwosy bar. Osoň OBSE-niň predstawitelstwosy bar. Olar habary ýokmy diýen bu zatlardan? Näme adamlaryň gözüni boýap otyrsyň iş nemeden, iş edýän diýip. Sizi tankyt etseň birazjyk bir iş görkeziň neme bolýas, edýäňiz. Mätiýew, boldy, ýeterlik. Sen dogry edýäň. Köp zat etdiň. Mejdunarodnyý kompaniýalaryň nemesi boýunça, zakazy boýunça Türkmenistana şu çagalaryň nemesi diýip, türkmen pagtasyny alyp almaz ýaly etdiň. Ýöne häzir hakyky iş görkeziň. Ine gazaklar hakyky iş görkezdi. Gazaklaryňky öýle ýagdaýly Türkmenistanyňky seredende birazjyk gowrak. Birazjyk da gaty gowrak. Olaryň erkinligi bar. Adamlar gymyldap bileli. E siz näme görkezip bileňzakmy Ýewropa? Sen Gollandiýada ýaşaýaň. Arky üç adam, üç adam Awstriýada ýaşaýar. Hanamow bar, Iksan Tuhbatullin Siz nä Ýewroparlamentleriň nemesine baryp bileňzakmy? Ha? Ýagşy indi garrylar o taýda Şwesiýada olar neme edip çykyp neme edip otyrlar. Çykyp. Olaryň agyrdyr da syrtyny götermäge baryp Ýewroparlament deputatyna. Çehiýa barada gürrüň ýok o taýda. Olar öz neme Türkmenistanyň adamlary. Ä siz siz düýbünde Ýewropa. Sen Düsseldorfa gidip dynç almaga bilýäň her ýyl. A näme şo taý Brýussele baryp gaýtmaga ýoluň ýokmy? Ýakyn tim boly. Barmagym gerekdä. Öz nemäňizde Gollandiýada, öz Awstriýada Ýewroparlament deputatlary bar. Bir ýedini baza ediň. Bir-biriňize hormat goýmaga ýol goýuň, prawozaşitnikler. Men tankytlaýan sizi. Tapawudy ýok kim bolaýsyn. Siz iş etmeseňiz tankytlaýan. Menem tankytlaň. Tapawudy ýok maňa. Men belki bir zatlar nädogry edýän. Ýöne tankytda adam düzelýär. Eziz adamlar, türkmenistanlylar. Süleýmanyň gany ýerde ýatmaly däl. Biz häzir hereket etmeli. Şu aýdyşymyz ýaly suratlar köp ýaýradyp adalat isleýäs diýip goýmaly. Maşynlarda signal basmaly. Onsoňam Ýeter indi. Türkmen halkyň iň soňky çydamlygy soňky damjasyna bardy. Bize Gurbanguly gerek däl. Şona hemmämiz bir özümiz içimizde däl, şu öýüň aralarynda aýtsak bize Gurbanguly gerek däl. Biz gul däl. Bize hakyky ýolbaşçy gerek. Azat, demokratiçnyý. Şo ýolbaşçylardan gerek. Gurbanguly gerek däl. Döwletden kowmaly ony. Gerek däl. Oň tohumyny kowmaly. Biz şoňa ýol bersek, Türkmenistany bulamujur edýärler. Sag boluň Türkmenistanlylar. Ýene bir gezek aýdýan. Gurbanguly gerek däl bize, türkmen halkyna. Azatlyk gerek türkmen halkyna. Sag boluň.